Emma Hudaýa köp şükür biziň aramyzda türkmen ilatyň arasynda Hudaýa köp şükür Hudaý Taalaň gapdalynda ýene bir Hudaý ba diýen ýok aralamyzda inşallah. We elhamdülillah. Her ýurtda ýaşap ýören türkmende bolsa elhamdülillah şirki we kufry we butperestiligi ýok. Güne Hudaý diýip çokunmapdyr türkmen. Aýa Hudaý diýip çokunmapdyr. Bir ot ýakyp şu meň Hudaýym diýip çokunmapdyr türkmen ilaty tuly taryhda. Hudaýyň kökledigi Hudaý Taalaň towfygy hidaýaty. Emma ýöne şu gije bir iki däne ila üç däne bir muhim tabşyrgylamma ýörite türkmen ilaty üçin, türkmen doganjyklarym üçin her ýurtda ýaşap duran-da bolsa, her ýurtlarda gezip ýören-de bolsa, bi umydy inki bir gün telegram arkalygy bilen Instagram arkalygy bilen işim ýok, şolaň gulaklaryna ýeter diýen umyt bilen birküç däne muhim gürrüň ba, ke şoň özi bir kufra, butperestliğe çekýär adamy. Ulamalar şu gürrüň yzynda ýekfur, kafir bolýar diýip getiripdirler. We yuhafu aleyhil kufr. Kafir bolarmyka diýip-de gorkýas diýipdirler. Hatda ulukan ehli sunna Hanefi mezhebinde ýaly bir ulukan fetwa kitaplarynyň birisi Mecmu'ul Enhur diýen kitapda we yekfuru kat'an we jezmen diýip getirýär. Kafir şol adam diýýär. Men aslan kufr bolup kafir bolar diýip gorkuljakdy diýip durjak däl diýýär. Hukmum tamam kesýän kafir şol adam diýýär. E kim ka ola? Ýani imanyň ellem berkitmeli. Kyýamat gün hemişelik dowzahda ýanmaly, Hudaý saklasyn. Ne beýle bir betbagtçylyk bi. Birnäçe mesail bar. Musulmanlaryň arasynda bir atdy zat bolup barýar, emma ol okon küfür we küfre meňzemek. Birnäçe resm rusumatlar, birnäçe adatlar bar, birnäçe jeşinler we aýytlar bar. Dogry kafirleň aýdy we jeşni şony gelip musulmanlar icra edýär. Mecmu'ul Enhur, Enhur diýen kitapda dogry kafir diýipdir şol adamlar. Hudaý eýlemesin, Hudaý daş etsin. Evvelkisi Wagty-da golaý bolansoň deslapda aýdasym gelýär. Şu Ferwerdin mada sizde beder gürrüňi. Ýa şu Ferwerdin many ullamak, täzim etmek, onda aýt tutmak, bir-biriňi gutlamak, aýdyň mübärek bolsun diýmek, Sizde beder güni däni haý düze çykmak, öýden däni daşary çykmak. Kadime Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el Medinetel Munawwara. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mükerremeden hicret etti Medine şäherine garşy. Medine şäherine baryp däni oturandan soňra, gördi şol şäherde, Medinede däni ýylda iki wagty aýt edinip, hoşluk edýärler. Biräşi Mehrmah, güýzüň deslabynda, paýyz wagtynyň äwwelinde, bir-de şu Ferwerdin mahda. Medine şäherinde hoşluk edýärmişdikler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sorapdyr, "Ma hazanil yawman?" Ey musulmanlar, bi iki gün hoşluk etýäňiz nämäň kibi diýipdir. Olar aýdypdyrlar, "Kunna nal'abu fihima fil jahiliýa." Ya Resulallah, sen gelmäkäň, islam gelmäkä, ata-baba kakalarymyz şu iki günde hoşluk edýärler diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr, Ýok, aýyryň bu iki güni diýipdir. Hudaý Teala kad abdalakum bihima haýran minhuma ýewmel fitri we ýewmen nahr. Rawahu Imam Ahmed wal Hakim we Nesai we Abu Dawud. Pygamberimiz diýdi, Hudaý Taala bi iki günden gowragyny size berdi ahyryn diýdi. Eýdi fitr diýdi. Gulluk aýdy diýdi. Bir aý araza tutandan soňram hoşluk edilýän aýt diýdi. Birde Eýdi gurban diýdi. Malyňdan Hudaý ýolunda gan dökülip hoşluk edilýän aýdy diýdi. Musulmanyň we yslamyň şu iki aýdy bolar diýdi. Mundan başga aýt tutunmaň diýdi Pygamberimiz. Emma eý musulman doganlar, ýene-de aýdýaryn-ha, günahy kebiredigine gürrüň ýok. Sizdebeder güni öýüňden daşary çykyp çöl çömmek, dag-derede gezmek günahy kebiredigine gürrüň ýok. Ulamalar şol şo işi edýäne kafir bolar diýip-de aýdypdyrlar-da. Besarahat, bejürat we hatda birnäçeleri Aý, kafir bolarmyka diýip gorkýas diýip şähetde ýetirip goýupdyrlar-da. Menden eşitdirmek, galan her kim özi bilen Hudaýy bilýär musulman doganlar.